Salam qadırlı iyildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Yine de bu gepleşikte men sizin bilen Hudaýyň sözünü paylaşıp bilýänime ören şat, yüregim bilen begenýän. Bugün sizin bilen birazcık ağır bir tema barada gurrun etmek isteyen. Çünkü häzirki yaşap ýören günlerimiz, döwrümüz bir ağır döwür. Bu pandemi ve keselçilik aradaki gurrun etmek isteyen. Hemmeňiz bilýäňiz, ildeşler, bu gece gündüzde nähili dünýäniň halkları, bütün milletler, bütün dünya bu COVID-19 ya da bu pandemiden nähili ejir çekýändigini, nähili kynçylyklar içinde ýaşaýandygyny görýärsiniz. Bu ilki başta biz eşiden wagtymyzda bu Xitayda yüze çıktı. Diňe bir şäherde yüze çıkıpdyr diýip täzeliklerde, habarlarda eşitdik ve bu bizim üstümüze hiç gelmeyecek ýaly habarlarda gördük ve bu Xitaýyň problemasy diýip pikir etdik. Ama gysga wagtyň içinde aslında 2 ay geçmeýänki bu problema bütün dünya ýaýrady, bu keselçilik ve Xitaýdaky karantin bizim hem başımıza geldi. Ve yaklaşık 1 yıl bolup gelýär. 1 yıldan beri bütün dünya hemmemiz maskada, ıssy deme, soğuk deme, maska takıp maska bilen nire varsan korkunç okuwlar yapıldı, hareketler yapıldı, samolyotlar, uçarlar yapıldı, yurtlar arasındaki gatnaşyklar bardı geldi, yapıldı, yollar yapıldı, ekonomika çöktü, alışveriş, okuw, iş, bütün hareketler bütün dünyada doňdu. Ve adamzat nähili kıyın ýagdaýa geldi. Bu kıyın ýagdaýyň içinde özümüz hem ýaşaýas doganlar. Ertirimiz näme bolarka diýip hemmemiz gorku içinde ýaşadyk. Bu gorku meniň hem ýüregime doldurdy. Yine de Hudaýyň öňüne gelip bu gorkunyň üstün gelmäge, doglulygyny özüme ve öz ýakynlarymı, çağılarymı, maşgalamı Hudaýyň eline tapşyrmaga başardım ve her günkü günüm bilen ýaşaýan Hudaýa bil baglap. Emma ýagdaý hakykatdan bir agyr ýagdaý boldy doganlar. Ve bizim neslimiz için, bizden biraz ulurak adamlarda beýle ýagdaýy durmuşunda hiç açan ýaşap geçmediler ve hiç beýle ýagdaýlardan tejribesi bolmadyk adamlar bize bu bir hili duydansız gelen ýaly, hemmemiz bir hili panik ýagdaýa girdik ve şok ýagdaýa girdik. Ve 1 yıl bolup geçýär. Entägem bunyň dermany tapılmadı. Tapıldı diýerler, emma entek dünya dolulygyna vaksina almadı, indi gelip başladı. Ama bu vaksina bilen bu kesel dolu ortadan ayrılar mı diýip oturan wagtymyzda yine de Angliýada ya da başka bir yurtlarda bunyň mutasiýa geçip koronavirusyň täze bir görnüşleri emele gelýärmiş. Olar hasan bir erbet, gorkunç ýagdaýdamış. Diýmek, bir keselden şifa tapdykmy, dermanyny tapdykmy diýen wagtymyzda başka bir kesel yenide yüze çıkıp, yenide köpelip bütün dünýäniň adamyny gorku bilen dolulygyna dize çökürdi. Bay diýme, garyp diýme, güýçli diýme, ejiz diýme, bilimli diýme, bilimsiz bolsun, nähili bolsa bolsun, hemme adamları bu virus dize çökürdü ve gorku bilen dolulygyna adamlaryň aňyny, düşünjesini, yüregini kontrola girkizdi. Gorku bize yüregimizi dolu eýelen wagtynda şol gorku bizi iýdedip ýöretmäge başlaýar. Ve biz onun el astyna düşýäris ve kimden gorksak şonun gulu bolarsın. Kimden yeňilseň şonun gulu bolarsın diýip ýazylan kitapda. Eger biz keselçilikden gorksak onda şonun gulu ýaly bizi de ol yönetip ýöredýär isän ýerine. Şo gorku bilen hereket edýäs we ýaşaýas. Doganlar dünýäniň ejizligine seredin. Nähil derecede dünýä ejiz ve nähil derecede dünýä diňe bir virus arkalı dize çöküp elini götürdüler. Doğluluğuna özünün yenilen ýagdaýa geldik. Diňe bir virus bilen.
Entek dünyanın sonunda has beter zatlar gelecek. Açlık, uruş, her hili tebii bedbahtçılıklar, asman cisimleri erep diye, asmandan yıldızlar yere kaçıp başlar, gün diye qaralıp diye yüzü tutular diye, yağtılığını yitirer, ay diye öz yağtılığını yitirer. Nehili elhenç zatların bolcakları entek öngümüzde. Biz eğer tiz yakında İsa geleceğine ben inanıyan, bu tebii bedbahtçılıkları da gözümüz bilen, bu elhenç zatları da gözümüz bilen göreceğine inanıyan. Ve gittikçe erbetleşecek dünyanın sonu. Ama dine bir keselçilik bütün dünyanı dize çökürdü. Ne derecede dünyanın ecizligini, ne hili dünyada adamzadın çıkkınsız yağdaydadığını, ähli zadı pula satın alıp bolmayandığını, bay diyme, garip diyme, hemme kim düşündü bugün. Yağday hakikattan hem kıyın. Şeyle yere çukura gidip oturuyor bütün adamzad, dövzak oduna, hudaysız. Ama adamların yapşar yağlı, hiçbir zadı yok. Dine bir virüs bizi şeyle çıkkınsız yağdaya getirdi. Neme bil bağlayacak? Puluna mı, malına mı, mülküne mi, ne edip özünü bundan koruyacak? Neme bil bağlayacak? Vezipene mi? Hiçbir zadına bil bağlap olan yok. Sebebi bu keselçiliğin dermanı da yok. Şeyle yağdaya geldik. Doğanlar aydı örsem bu koronavirüsün bize getiren kıyınçılıkları köp ve entegen bunun içinde yaşayarız. Bundan doluluğuna azat olmadık. Ve bunun sonu ne bilen kurtaracağını hem bilmeyiz. Bir şekilde virüse karşı vaksina taptık. Başka bir görünüşü döre otur. Ve hemme kim hazır neme olarka, neme bilen kurtararka deyip öz içinden oylanıyorlar. Bu yağdaylarda men köplenç hazırki dövrde Mesih'i dünyanın Hudaya inanayan adamların iki bölege bölünýänini görýän. Olar bu keselçiliğin arkasında kim duran? Şeytandan mı geldi bu, Hudaydan mı geldi? Huday iyi verdi mi bu keselçiliğe ya şeytan iyi verdi mi? Deyip adamlar bunu pikirlenýärler. Ve elbette Huday yol vermese bu zatlar yüze çıkmazdı. Bütün dünyanı lerzana getiren, bütün dünyanı dize çöküren, bütün dünyanı şeyle panik yağdaya getiren bu keselçilik Hudayın görmezinde ya Huday bundan bir havar kalıp ya parksız kalıp bolup geçen zat değil. Hudayın hemme zat kontrolünde, Huday hemme zatı görüyor. Ve Huday böyle kıyınçılıkların yüze çıkmağına ruhsat berýänligi üçün bolup geçen zatlar. Gelin hazır Hudayın sözüne yüzlenelin. Hudayın sözünde biz bu çekişen sorağımıza bir cevap tapıp bileriz mi? Huday beyle zatlarda nirde? Hudayın eli var mı? Gelin hazır bilerlikte Hudayın sözünü okalım. Men Yıl Yazgıları kitabının 2. Yıl Yazgıları kitabında 7. bab 12. ayattan 22. ayete çenli okap bu tekstten köp zatlara ünüs vermek isteyen sizin bilen bilelikte. Doğanlar bu Hudayın Süleyman Peygamber yankı Hudaya dilek ediye Vadatxananı kuruya yankı dilek edenden son Huday Süleyman Peygamber'in dilegini eşidiye ve ikinci gezek Süleyman Peygamber'e görünüyor. Ve görünen vaktinde Huday şu sözleri aydiya. Bu Hudayın sözleri. Reb giyeceğiz Süleyman'a görünüp ona şeyle deydi. Men senin eden dileğini eşittim. Men şu yeri özüm için kurbanlık verilyen öy hükmünde sayladım. Yağış yağmaz yağlı göğü bağlanımda. Ya da çekirtkelere yurdun hasını yuvut deyip buyruk berenimde. Ya da halkımın arasına kırgın keselini yollanımda. Menin adımı götüreyen halkım özünü peseldip, dilek edip, meni ağtarıp, öz pis yollarından dense, şonda men onları gökten eşidip, günahlarını geçip, yurtlarını dikelderin. Yine de onlar 12-14. ayatları okadım, şu yerde saklanalım. Huday Süleyman Peygamber'e şeyle sözler aydiya. Men diye
yağış yağmaz yalı göğü bağlarında çekirtkelere yurdun hasılını iyi deyip, yuğut deyip buyruk verenimde ve ondan sonra halkımın arasına qırğın kesellerini iyi veren vaxtımda menin adımı götüren halkım özünü peseldip, dilek edip, meni ağtarıp, öz pis yollarından dənsə, şonda men onların dileklerini gökten eşidip, günahlarını geçip, yurtlarını təzədən dikelderin diye. Hudaýyň bu aydan sözleri men ederin, men muňa buyruk bererin diye. Yankı bet bağçılıklara men buyruk bererin, belli bir maksat üçün. Maksat näme? Menin adımı götüren halkımın diye, özünü peseldip menlik yollarından dənsə, meni aktarsa, öz pis yollarından dənsə, men gökten onların dileklerini eşiderin, günahlarını bağışlap, onların yurduna diye dikellerin təzədən. Hudaýyň halkı, Hudaya iman eden adamlar, köplenç Hudaydan daşlaşan wagtynda, Hudaýy ret eden wagtynda, ya öz üçün Hudaýy ret edip başka bir but yasanda, hökman daştan ya ağaçtan el bilen yasalan buda çokunmak däl. But adamın içinde bolýar. Günahları, höwesleri, edýän işleri, adam maddi zatları, pulun ışkına düşmege, Hudaýyň padşalygına biperwa seyretmege, Hudaý bar mı yok mu, Hudaý ondan näme isteýändigi hiç kızıklandırmayan ve öz yoluna baylığın izine düşüp giden imanlılar, bular eýem baylığı yankı giden yolu bir buttur. Ve şeyle Hudaýdan uzaklaşan wagtynda seyredin, menin adımı götüren halkım, maňa iman edýän, bugünkü günde alsak, bizim hemmämiz Hudaýa iman edýän oğullarıdır, kızları, ähli halklardan. Bizim hemmämiz Hudaýyň bitewi bir halka hasaplanýas. Menin adımı göterýän diye. Özüne men imanlı deyip özünü hasaplayan adam, men Hudaýyň halkı deyip onun adını göterýän adam halk bolýar. Olar diye menden uzaklaşıp giden wagtlarında Hudaý olaryň pikirini oyatmak üçün, onları towa yoluna qaytadan getirmek üçün belli bir bet bağçılıkları ulanýar. Bu sözleri paylaşan wagtynda adamlar köplenç eyle pikir edýär. Ey Hudaý nähili rehimsiz. Hudaý beýle zat edip bilmez. Hudaý bütün dünýäniň şeyle dize çökenligini, keselçilikden nähili ejir çekýänligini, müňläp adamlaryň hasta kesel bolup, müňläp adamlaryň ölenligini nähili görüp biler. Yok bu Hudaýdan bolup bilmez diýerler. Ya bolup biler doganlar. Hudaý muňa yol berýär. Eger adam Hudaýyň duýduruşuna kulak asmasa, Hudaý hiç haçan duyduruş bermän, adamın pikirini ýagşylyk bilen oyatmak isteýär ilki başta Hudaý. Eger adamlar ýagşylyk bilen Hudaýyň isteýänini etmeseler, ýagşylyk bilen Hudaýyň berýän duýduruşuna kulak asmasalar, onda elbette erwetlik olaryň üstüne geler. O erwetlik de betbagçylyk da ýene de ýagşy niýet üçin edilen. Men bu sözlerde merhamet görýän doganlar. Bu sözlerde men bir hili rehimsiz, şeyle bir gatı yürekli, doň yürekli Hudaýy görmeýän. Bu sözlerde men merhamet görýän. Merhamet nämede? Doganlar, eger men Hudaýdan daşlaşsam, Hudaý menin yerime yağış yağdırmasa ve bu kurakçılık Hudaýdan gelýänligini görüp towba edip Hudaýa dolansam, bu menin üçin merhamet. Ya da yağış yağmasa da yine de öz yolumdan gitsem, kurakçılığa meni hiç oyarıp bilmese, çekirtkeleri gönderse ve bütün hasılımı iyip yok etse, yuutsa, bu Hudaýdan geldi deyip Hudaýa öwrülüp towba gelsem, yine bu menin üçin merhamet. Ya da gırgınçılık keselinden uçrasam, Hudaýdan geldi towba edeýin şifa taparyn deyip, yine de Hudaýa öwrülüp gelsem,
Başka da yine nähili betbağçılık olsa bolsun doğanlar. Eğer men bu betbağçılıklarda Hudaya tarap öwrülüp toba yoluna gelsem, yine de bu menin üçün merhamet. Nem üçün? Eğer men hiç Hudaya öwrülmesem, onda men dözak oğdu maňa garaşya. Bundan has beter bolan cezalar garaşya. Huda şol soňky dözak oğdundan adamzady halas etmek üçün şeyle bu dünyadaki wagtlaýyn betbağçılıklar bilen adamzadyň pikirini oyadyp toba dolandırıp toba getirmek üçün özünden uzağa giden, azaşan oğullarını, kızlarını təzeden özüne yakınlaştırmak üçün ulanyan zadı. Bu bir merhamettir doğanlar. Siz görüyorsunuz mu bu sözlerdeki merhameti? Ya da size Hudaý bir hili rehimsiz doň yürek görüyorsunuz mu? Yok, Hudaý oňýaly däl. Hudaýyň belli bir maksady var. Men şol koronavirus döwründe doğanlar köp şeyle Hudaýyň adyny göterip, imanly diýip özüni hasaplap, öz istege, öz höwesleri bilen ýaşaýan adamlaryň toba gelýändigini görýän. Hiç haçan ölüm barada, Hudaý bilen garşylaşjakdygy barada pikir etmeyen adamlar indi Hudaý üçün ýaşajak bolup hereket edýän, Hudaý üçün ýaşamalydygyny düşünüp toba gelen adamları görýän. Ve Hudaýa bu kynçylyklaryň içinde has Hudaýa yakınlaşandygyny köp adamlaryň görýärin. Sebebi bu kynçylyk bize yine de öz durmuşumuzu, ýaşaýyşymyzy gözden geçirmege, ölçemege itergi verdi ve oyattı bizi hakykatdan. Bugün olmasa ertir bu keselçiliğin üstü bilen men ölüp bilýän ve Hudaý bilen garşylaşyp bilýän. Hudaý bilen yüzbeyiz duran wagtymda nädip utanman onun yüzüne seredeyin. Çünkü men bütün durmuşumu öz keyip sapam için yaşadım. Hudaý üçün hiç bir zat etmedim deyip korku içinde toba gelen adamları var. Senin yüreğin nähili bugünler doğanlar. Bu kıyınçılıklar senin yüreğini nähili oyarýarmy? Ya yağış yağmasa da, kurakçılık olsa da sen şol günelerin içinde çekirtkeler gelip bütün hasılını yudup gitse de sen şol güneler içinde, kırgın keseli gelse de sen yine de şol güneğin içinde hiçbir zat seni oyarıp bilmeyen olsa, toba getirip hak Hudaýyň kim olduğunu aktarmağa ve aktarıp tapıp onun için yaşamağa başlamayan olsan, onda Hudaý da seni oyarmak için yollara gatı kendir. Bundan da has beter ağır betbağçılıkları başına iyi verip bilýän bir Hudaýdyr. Şonun için öz butlarından toba et de yüz öwür, doğru olan Hudaýa dolanıp gel ve Hudaý senin günahlerini bağışlasın ve bütün yurduna dikeltsin ve şifa versin. Bu bizim tobamız bilen, Hudaýa dolanıp gelmemiz bilen amalaşan bir zattır. Doğanlar yine de seredin 15. ayattan okayan Hudaý indi şu yerde edilen dileklere menin gözlerim görgür, kulaklarım eşitkir bolar. Adım şu öyde ebedilik bolar ýaly, men onu sayladım ve mukaddes ettim. Menin nazarım ve yüreğim hemişe şol yerde bolar. O adatkana gözüňde tutýar. Eger de sen kakaňyň ýöreşi ýaly menin ýolumdan ýörep, tawşyran ähli zatlarymı edip, hökümlerimi düzgünlerimi berjaý etseň, senin neslinden Israil'e hüküm sürecek adam kemlik etmez deyip, kakaň Dawuda wada berşim ýaly padşalygyny berkarar ederin. Süleymana şeýle diýär, duyduruş berýär seredin. Emma siz menin izime ermekten yüz dönderseňiz, öňüňizde goýan tawşyryklarymı, parzlarymı berjaý etmän, gidip başga hudaýlara hyzmat edip, olara secde etseňiz, onda men Israil halkynyň özlerine beren yerimden mahrum ederin. Özüme ibadat edilmegi üçün mukaddes eden bu öýüme ret ederin. Israil halkı beýleki halklara gep ve gülkü bolar. Indi beyik olan bu öýüň ýanyndan geçen her kişi ona hayranlar galyp, Rep näme üçün bu yurdu, bu öýü beýle terk etdik diýerler. Onsoň ähli halklar, çünkü Israil halkı ata babalarını Müsür yurdundan çıkaran özlerinin Hudaýy Rep'ten yüz döndürüp başka hudaýlara tarap öwrüldiler. Olaryň
öňünde secde edip olara hizmet ettiler. Şonun için hem Rab bu betbagçılıkları olaryň başyndan indirdi diýerler. Ine Süleyman Peygambere Hudaýyň beren duýduruşy. Sen hem kakaň Dawud ýaly meniň ýolumdan ýörep, meniň parzlarymmy, tapşyryklarymı ýerine ýetirseň, onda seniň nesliňden paçalyk dowam eder. Eger diýe sen ve halkım diye menden yüz öwürüp meniň bu tapşyryklarymı ýerine ýetirmän, başka hudaýlara secde etseňizler, onda men diye sizi ret ederin ve bu mukaddes öýü ret ederin ve sizin başınıza bu belalar, betbagçılıkları getirerin diye. Ve hemme zat yıkılıp yumrular ve bütün başka halklara gülkü bolarsınız diye. Näkili gülkü bolarsınız? Her kaçan olar bu yurda, bu halka, bu ibadathananyň yıkılanlygyna gören wagtlarında olar gülerler diye. Ve öz içlerinden şeyle sonra verirler. Näme üçin Hudaý bu halky beýle terk etdik diýip diye. Ve olarda jogaby da bar diye. Çünkü olar diye bilýärler. Başka halklar İsrail halkyny sereden wagtynda bilýärler. Çünkü olar İsrail halkı, ata-babalary diye Müsür yurdundan, gulçuluktan çıkaran Rabbi terk edip başka hudaýlara gittiler ve olara hizmet ettiler. Şonun için Hudaý da buları terk etti diye. Şonun için bular şeyle veyrançılığa ve betbagçılığa uçradılar. Bunun sebebi şudurdur deyip başka halklar diye bilerler bunu. Doğanlar bizem şeyle. Başımıza gelen bu kıyınçılıkları özümüz näme üçin gelenini bilmesek de, emma daştan gören adamlar bizim başımıza gelen bu kıyınçılıkların näme üçin gelenliğini bilerler. Bize söyüp bizim üçün, bizim günahlarımızın bağışlanmağı için özünün yeketek oğlu İsa Mesih'i beren Hudaýy, İsa Mesih'in döken en gımmatlı mukaddes kanı bilen yuvulup, yine bu kanı bilen yuvulsak da, yine de täzeden varıp, şol batkalığa batıp Hudaýdan yüz öwürüp, İsa'nı ret edip gidenligimiz için başımıza gelen kıyınçılıkları özümüz bilmesek de daştaki adamlar bilerler. Bu betbagçılık gatı ulu bolar. Doğanlar, men yine bir zada begenýän. Goý Hudaý hemişe bizim aňymyzy, bizim düşünjämizi, bizim yüregimizi oyatsın. Eger Hudaýdan uzaklaşsak, Süleyman Peygambere aýdýar Hudaý, eger menden uzaklaşsaň diye men seni terbiyelemek için her bir adamın diye öz oğlunu terbiyeleşýärli, men seni terbiýelep, cezalap yine doğru yoluna getirerim diye. Emma sen kıynanarsın. Kulağınızı katatmaň. Kulağınızı katatsanız gittigiçe cevir cepalar öser. Kıynanacak özünüz bolýaňyz. Men yakında bu tema barada oylanan wagtymda Hudaýyň Musa Peygamber arkaly Faraona 10 sany ceza verenligini okadym. Ve 10 sany ceza her onun bir maksady vardı. Faraonu boyun edip İsrail halkını azatlığa iyi vermegi üçün bolup geçen zatlar. Men bir zada hayran kaldım. Her gezek bir ceza iyi veren wagtynda. O cezalar her hile. Çekirtke yağdırdı, suwu gana öwrüldi, gurwaga yağdı, siňekler yağdı, yankıdy yara keseller geldi. Bütün Faraonun boynu yoganlygy ve tekebbirligi üçün bütün halk ecir çekti. Bu bela beterler bütün halkın üstüne geldi. Ama her gezek ceza iyi veren wagtynda Hudaý Faraonun boyun bolmasına garaşýady. Eger Faraon birinci cezada boyun olup İsrail'i iyi veren olsa azatlığa, kulçuluktan azat eden olsa onda 9 sany ceza gelmezdi. Yok, ol en soňky 10. ceza çenli. Ta özünün oğlu ölene çenli o yüreğini katatdı. Her gezek Hudaý onu oyarjak oldu. Her gezek Hudaý onu boyun etjek oldu. O boyun bolmadı da öz üstünden gelen bela beterleri, betbagçılıkları diňe östürdü. Bugün Hudaýyň sözüni eşidýän olsaň, gadyrly dostum, doganım, Hudaýa tarap öwrül, toba yüreğine eýe bol. Faraon ýaly öz yüreğini katatma. Yüreğin katadanyň bilen yine de Faraon ýaly. Eger bir cezada iziňe gelmeýän olsaň, 10 cezada gelip biler başyna. Hudaý boyun etmek istese eder hökman. Emma sen köp ejir çekip öz özüňi gynarsyň. Boynu yoganlygyň we tekebbirligiň üçin.
Qoy Hudaý bizi beýle günälerden azad etsin. Pes göwnlülük ve sınık ruh versin. Ve Hudaýa özümüzün bağlydygymyzy bu kıyın günlerde de, bu kıyın günlerin näme üçin gelýändigine düşünüp, kabul edip, Hudaýdan gorkup, özümüzü doluluğuna Hudaýa bağış edip yaşalın. Hudaý bizim hemmemize şifa versin ve bizim yurdumuzu dikeltsin. İsa Mesih'in adı bilen men dilek edýän. Amin.